şahar içinde geçiyor. Virüs var, makka dakınyanım mı, dakınmayanım mı deyip. Ediyen kâva, ne var? Triyek ediyen, ne ediyen bana? Oğlum kâva bolsa bolmasa. Iklimip sana diyen. Erkek olyan olsun, bala bol olmayan olsun. Da kazarelik görköz bana. Gerçi men İstanbul'da. Kakamrat Hıdirov. Bana seyret, sen çort. Çorttan hiç kili bir namen yok senin. Tapavudun yok. Ben arasdan isimden çekiyordum, bekliyordum. Bütün başım ayrı oynanan haramda da eşek. Boş gepleje sana näme? Yaşamany öğretjek bolýar. Bir gitdi gülüň çöküşdi. Ey nadan, maksat bayramçı. Sen yalan sözleri bilen meni hapa paýyş sözüm kazandyň. Bolýa, sögüp durun, sögdüm sana. Sen münasip bolan üçin sana. Men sögünim üçin erkek däl bolýan bolsam, ya bir gayrat bolsam, seni men üstüne zaýlyny ýazan üçin erkek boldum boldy. Çağalan oynayan bir burjok boş diýip bir oýunlar bolar. Maňa dogry maýdan maňa şonu ýatdy diýär. Bir seriozny bir çynda adam etýän gurrun. Ýa-da etjek gurrun bolmaly.